Ailesler tağaman oturan mısınız? Biz sizin her biriňiziň ırsgally bereketli döwletli ozoklugyňyza jan saglyň, agdybirligiň, asudalygyň, bagtyarlygyň ýar bolmagyny arzulap, aýdym bolup galaýan atly gepleşigimiziň täze sanyny seretmäge çagyrýas. Mehriban watandaşlar, bilşimiz ýaly bugünkü günni Gahrman arkadaşımyň tagallasy netijesinde gadymy aýdym sasyny gotymyzyň iňçe sırlaryny, ýollaryny öwrenmäge mümkinçiliklerimiz bar. Gepleşigimiziň esasy maksadydy. Häzir kunny aramyzda görüllü bolup ýören halifalaň dörejülük ýol dogusynda söhbetdeşlikler taýýarlap size ýetirmek bolup durýar. Halifalaň dörejülük ýol dogusyny bilmek isleýänleriňiz bar bolsa, soraglaryňyz bar bolsa, gepleşigimizde teklipleriniz bar bolsa, mehriban watandaşlar, gepleşigimiz bilen SMS arkaly habarlaşyp bilersiňiz.
yaşın yeri ana del morbey Cak cak güleşin Cak cak güleşin Bir garibin gününü ölüm bileşin Bir garibin gününü ölüm bileşin Kıyılara baş boluverey Gınnan kıyıl yel yer Gınnan kan yel yer Bir garibin gününü ölüm bileşin Bir garibin gününü ölüm bileşin Kıyılara baş boluverey Gınnan kıyıl yel yer Gınnan kan yel yer Kıyılara baş boluverey Gınnan kıyıl yel yer Mehriban doganlar, gepleşeğimizde bugün bizim hormatly mihmanlarymız Türkmenistan'ın halk artisti Berdiniyaz Babaniyazov, Türkmenistan'ın at kadanan artisti Annogurwan Ilyasov. Mehriban doganlar şeýlede kompozitorlarymyzyň döreden aýdymlaryny estrada görnüşini ussatlyk bilen ýerine ýetirýän Dinan aýdymçymyz Tuwak Beýbi Köçekowa. Hormatly mihmanlar, şuň söhbetdeşlikde ähliňiz hoş gördük. Ine bilşimiz ýaly aýdym bolup galaýnatly gepleşigimiziň her gezek sanlaryny Halipa aýdymçylaryň dörejilk ýol dogrusyna taýýarlaýas. Ine söhbetimiz Berdiniyaz aga, Annogurwan aga sizden başlamak isleýäs. Ine bilşimiz ýaly bir näçe ýyllardan bäri bilelikde zähmet çekýäňiz. Annogurwan aga aýdymlary ýerine ýetirmekde Berdiniyaz aga bilen ussatlyk görkezýäňiz. Tüýdük saz roluna ýanap aýdym aýdýaňyz, şeýlede dutar saz rolunu hem çalyp ýerine ýetirip bilýäňiz-de söhbetimiz ilk şolar dogrusyna siz başlasaňyz. Türkmen milli senedimiz diýilende men özüm çağalykdan milli senedimize ümrindim. Sebäpli öz agalym aýdym saz ederdi. O ýurdumyzda toýlar, dawaralar bolan aýdardy men. Yani baş olanyň öýüne de baş gelerdi. Onuň menim şolary diňläp şeýle. Oglanlykdan dogry malyňa ýene düşdüm men. Çopançylyk bilen meşgul diýeni hawa. Ondan şu malyň ýerine düşüp ýörkäňem özümiz heňlener ýörerdik-de şu aýdym saz. Onuň oňa dogry goşant bolup agalym aýdym aýdan soň hawa. Onuň şu dutar näde çalyp bolýaka, näde çalyp borha, ýaşa joglanlar ýa-ni şoňa höwüsüň bar. Ondan şolar diňläp, ondan birinji şu saz öwrendim. Bakt geljeğime barýan diýen saz da şu wagt bizde orada öwrenip. Ýeketäk bir notasız çalynýan saz rolam gadym döwürlerimizden bäri dutar da şeýlemi? Hawa. Notasız çalynýan bolandan şolanyň şonu diňläp, seredip. Ýehiňizi bile çalana keniňiz. Şeýle bolmaly, ýaşylymyz aýdýar. Oğulun Berlin bolmaly ýa-da dutar öwrendigine, onuň mektep döwürlerini aýdym aýtdy. 4-nji synpdadym da şu wagt ilkinji. Anerde Halipaň sen ýetirdiýen aýdymlary şu wagtlar. Onuň şonu mallumyz ýerde şu wagt. Hani Annogurwan jigimten aýdym aýdyp ber. Onuň men aýdym aýtdym bolan, onuň bäh menim oglum ham teň tesim ýaly, men tesim diýip bara. Şoňa hazam özüme men gollog berýär. Gollog. Näşeýdi bunun aýdymlary öwrenip, ilimiziň içinde, halkymyzyň içinde toýlarda aýdym aýdyp, Berdiniyaz Halipa bilen bulan sazanlarlyk edip, onuň näme sunuwda adamzy aýdym saz içinde gezip ýörsem da, gözlegde bolýar-da. Berdiniyaz her bir gün geldi, Annogurwan inim tüýdügi diýdi bir estrada görnüşini. Häzirki zaman saz roluna goşup bir aýdym aýtsak, gatga boljak. İlki saz çalıp bir şu äzirki zaman saz rollaryna goşup saz çalypdyr. Onuň diňledikde gapdarynan aýdymam bolsa, şu owaz bolsa şeýle goý boljak. Teň sesiňe de gawat geljek şu owazlar diýip. Aý bolýa, teýnanşyk görelip, dilli tüýdi ýanap, sona gelin ýağış eýneme ýağýarsyň,
Ahyalan çiğne ya thiledey ay gelinliğe bar ya ne şulaydım ayttık oluyor halkımız şeyle o kabul etti da şeyleden 1987-86 ýyllardan başlan dörejülük ýoluňy häzirki döwrümizde bir üstünlük getirdi size. Ikiňiziň bilelikde bir topor ýalyk ýerine ýetirýäňizi aýdym aýdaňyzda görýäs hemme ýerde de ikiňiz bilelikde ýerine ýetirýäňiz aýdymlary. Onu näme berdinýärdaga sadanarlyk etseňiz Halipa şol aýdym ýerine ýetirip beräýin bize. Baştına. Ayağın seyneme yağardın Vah yalan seni ya dinledime Ay yelinlire var yardım Kitin köyünü öğrenime Ah yelinlire var yardım Kitin köyünü öğrenime Abbay seni kenakınyan Ağrama salyan döşünü Zanağılır olovada Aklım alli söylenini Zanağılır olovada Aklım alli söylenini Ay gelin han öydene çıkanda Vah köçe düşür yalkımın Dinledimde gözüm düştü Kadanaklara alkımın Dinledimde gözüm düştü Kadanaklara alkımın Bir peyaladı çay vereydin Bir peyaladı çay vereydin Gel peredin kaynadı vey Ay gelinleme oturdun yarım Gözlerini oynadı vey Ay gelinleme oturdun Gözlerini oynadı vey Ah sene öyde oturuyardın Bir vermene darıdı Vah onu gelin filmire Bir berine bakına Ay mele gelin filmire yarım Bir berine bakına Gel fene gülüm ahu gel fene Vah delik boyluyum gel fene Ay mene gelin külmüre Barbariye dön fene Ah mene gelin külmüre Yakın rahma gel fene Aklım bir de
tuwak beýgence söhbetimizi sizin bilen dowam etsek, ine bilişimiz ýaly hormatly prezidentimiziň bize sowgat beren Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýip kitab var. Ählimiziň ýan kitabymyza öwürli. Ýurdumyzyň gadymy taryh ýadygärlikleri bilen bolup geçen gow wakalary bilen tanış bolmaga uly mümkinçilik döredýär. Ine sizin hem Magtymul Milli Saz drama teatryňyzda Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly şu kitapdan bir näçe eserler goýuldy. Sadly dramalar goýuldy. Söhbetimiz şolar dogrusyna dowam etseňiz. Hawaş hormatly arkadaşymyzyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň biziň teatrymyzda taknalaşdyryldy. Muny rejissorymyz Aynadar Batyrew taknalaşdyryldy. Nüştaýdy men aýtjak bolýan adam şu keşipleri bize berilenini de şol efer esasyna keşip paýlanyny da şonu efer berilenini şu herimiz keşfi ilmide alamyzda şeýle bir begenýat da biz şeýle bir manyly sözler we manyly wakalar şu özümiziň aňyrdaky taryhda bolup geçen bir näçe mert gaýdusuz denalarymyz bar eken şolary öwrenmekde şu kitabyň üstü bilen biz hasam şolary ýakynlaşdyk da has ýakynyň tanışmaga bize mümkinçilik berdi. Tarih wakalar içinde ýaşaýan ýalyk özüňi duýansyňyz. Hawa, men öz paýymda Daýa Hatynyň Kenidiniň keşfini ýerine ýetirmek paýyma düşdi. Aha, saçakdan özün tez görüp saçakdan özün tez görüp Dudun ondan beyiktir Yanlışına düşmanın Tälinin gaýdan beyiktir Adam tanıtmaz ken bilen eýem duş etinden bilen Ağa çalımda şeňminen aýdylyn aýdym beýikdir Gijanyň tümlüğüne çümüp Gijanyň tümlüğüne çümüp daňsahynyň tüýdüm emip Kıyılmanlayının deri damı öydülün öydüm beýikdir Ýagşylara yarap bilse yamanları garap bilse İl derdine yarap bilse şagırım beydim beýikdir Doğru yere bulunur yoldaşa gitmez hinelin al Ayım bolsa yensen eder yüzünü aydın beýikdir Aha adı söz almağın diline Adı söz almağın diline asal bağışetgin iyiliğine Halal gezip hak yoluna koyulyan kandım beýikdir Finalim salamatım geçmişim hem duamatım Kömrüm içire keramatım bargatın vatan beýikdir Kömrüm içire keramatım bargatın vatan beýikdir
adım oğlu bu dünyaya giden at bilin ağrıyor anan yaşıdır. Ay kulutuyunun sayesinde bulunun Bürgüt pençesinde alın yaşıdır. Bir de belinden tanım imanlar, bir de belinden tanım imanlar, çağırmadık yerde her gün bulmanlar. Her gün namar köprüsünden geçmenler, garp bulup deryada alın yanlışıdır. Ha. Hatarın korkudur ermayalar, ay hatarın korkudur ermayalar, bilemen kovata merdane erler. Ay yalancı Tanrı'nın düşmanı değiller, emma da yerine yalan yanlışıdır. Baktımın ertönümden aşmaz, ay baktımın ertönümden aşmaz, namart adam yol aşına karışmaz. Her gün yatağına yerine gülmek yarışmaz. Toyun meylisinde gülen yaşıdır. Gel gel yaşıdır. Her gün namart köprüsünden geçmenler, garp bulup deryada alın yanlışıdır. Gel gel yanlışıdır. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni döwletli zamanamyzda döretdiňçe döredesiň, işlediňçe işläsiň gelýärdi. Ine häzirki döwrümizde hormatly prezidentimizin döreden şu ajaýyp mümkinçilikler esasında bir ýürek arzulagyny meşdisek. Türkmen sonun adyny gülledip ösürmäne mümkinçiliklerden mähruan arkadağımda köp sag bolsun aýdýan. Başy dik bolsun, jan sag bolsun, tutýan tutumly işlerim rowaj alsın. Hormatly arkadaşımız ne maňa da silap Türkmenistanyň aslan artist diýen ad berdi. Hawa bul adyň aňyrdyna bizde uly jogapkärçilik bar. Sebäp sunuda bolan höwüsüň hassa artýa, jogapkärçiligiň marýamdan hem gözlegiň artýa, hormatly arkadaşymyzyň şu anamyny ödejek bolup saglyk bilen hormatly arkadaşymyzyň anamyny ödersem sunudyň hakynary hormatly arkadaşymyza jan saglyk ardy edýär. Şu il ähmiýetli, ýurt ähmiýetli tutýan ähli işleri ilmidam rowaj almagyny ardy edýär. Türkmen milli dramalaryny döretmäge mümkinçilik döretýän şu tarihi eserlerimizi ajaýyp taknalarda
döretmäge mümkinçilik döretýän hormatly arka dagymyda köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arka dagymyň jan sag bolsun. Il ýurt bäkbitli alyp barýan işler ilmi dama rawaçlyklara wetlensin. Hormatly mihmanlar, size köp sag bolsun aýdýar. Gepleşigimiziň çakylygyny kabul edip geleniňiz üçin işiňizde dörejülik ýoluňyzda ulüsünlikle hemra bolmagyny arzu edýäs. Mehriban watandaşlar, görüşimiz ýaly bugün kunny Gahrman arka dagymyň tagallasy netijesinde qadymy saz rollarymyzda ýerine ýetirilýän aýdymlar diňlemäge uly mümkinçiliklerimiz bar. Ne şular ýaly uly döredilýän mümkinçilikler üçin biz hem şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp türkmen aýdym sazyny otmyň hak howunlary Gahrman arka dagymyzda köp sag bolsun aýdýas. Mehriban prezidentimiziň Gahrman arka dagymyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzulap aýdym bolup galaýnatly gepleşigimiziň şu gedek sanyny geçirip gotarýas. Ýene-de ýaýlymda ýagşy günleri darlaşýançak hoş sag bolun.